Türkmenistanyny koronawirusyň öňüne almak çäreleriniň çägine 6 asr atly çağalar guramasy öredilýär. Tadakanyň bu maglumaty garaşsyz neşirlerde Türkmen prezidentiniň Oktyabryat pioner hereketini dikeldiýänligi barada habarlaryň peýda bolmagyny alyp geldi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 8 aprelde geçiren iş maslahatyny Mawtumul adyndaky ýaşlar uramasynyň iş hakyna durup geçdi. Bu gurama garaşsyzlygyň başga ýyllaryny Sowet döwründäki komsomol guramasynyň ýygyna galan boşlugy doldurmak niýeti bilen dörediligi, onuň hatarlaryny synagdan geçen ýaşlar olarky Kommunistik partiýanyň ornuna döredilen Demokratik partiýanyň agdalary bolýarlar. Döwlet başçysyň ýaşlar uramasynyň öz işini 14-den uly ýaşdaky nesillere niýetlep alyp barýanlygyny aýdyp, orta mekdepleriň 7-14 ýaşly okuwçylaryny özüne jemleýän 6 nesil çağalar uramasynyň döredilmegini maksat alarak kasaplaýar. Bundan başga Berdimuhammedow mektep okuwçylaryny altyn, kümüş we bürünç medallar bilen syýlaglanmagy, ýokary synplarda okuýanlara prezident okuwçy hakyny, ýagny prezident stipendiýasyny gowşurmagy teklip edýär. Şeýle dol ýokary okuw mektepleriniň ýanyna tehnologiýa we innovasiýa merkezlerini döretmegi, ilmi we ilmi pedagogik mektepleri ösdürmek meselesini öwrenmegi talap etdi. Berdimuhammedow 2006-njy ýylyň aýagyna häkimiýet başyna geleli bäri ýurdun mekteplerine berilýän bilimiň hilini ýokarlandyrmagy talap edýär. Emma yerli synçylar ýurtda bilimiň para peşkeşi hemde şahsiýet kultuny, boş köpçülik çärelerine gurban edilýänligini, döwletiň hakyky bilimli nesiller däli beýnesi ýulan we tankydy pikirlenip bilmeýän adamlar ýetişdirmek üçin tagarla edýänligini, şu sebäpden Sowet döwründäki ideologiýa çärelerini saklap galýanlygyny, bilimdäki paraxorluga göz ýumýanlygyny öňe sürýärler. Sowet ýyllarynda adamlary ösen sosializmde ýaşaýarsyňyz diýip arladylar. Garaşsyzlyk ýyllarynyň başyny 6 asyrda ýaşap başladyňyz diýdiler. Häzir bagtyarlyk we berkararlyk eýýamyny ýaşaýarsyňyz diýerler. Emma halk ýyl-ýyldan garyp düşýär. Balwallygynyň bilen agyz süýjemeýär diýip 59 ýaşyndaky öňkü pedagog Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Onuň sözlerine görä mekteplerde, harby bölümlerde olarky Lenin otoglarynyň ýa buruşlarynyň ornuny ilki türkmen otoglar ýa buruşlar döredildi. Saparmurat Niýazowyň özi, ejesi we kakasy, ruhnamasy ideallaşdyryldy. Indi Berdimuhammedow onuň kitaplary, ejesi we kakasy, atasy ideallaşdyrylýar. Bu praktika dowam etse tehnologiýa we innovasiýa merkezlerini döretmegiň hiç bir peýdasy bolmaz. Okuwçylaryň, mugallimleriň döwrewap bilimleri özleşdirmäge wagty garmaz. Dünýäniň öten ýurtlarynyň hiç birinde beýle zat edilmeýär diýip Odal Aşgabatyň iň gowy mektepleriniň birini işleýän mugallim Azatlyk aýtdy.